Hormatly aksakal bolar her owaň içinde. Gerdenini gulpagyny nöküp oglan ýigdek çykanna, gelin sülmerap çykanna, monjuk bolar başynda, yere bakyp yeňin işler, gıýlar suwa çykanna, üýşüp läle kakan gadymky gıýlar gany. Guppaýaly ağay tutup kapysynda nermaýa, işiň düşse boş goýbermez dogurlap barsaň jaýa. O dünýede harjyň bolar, bersen garyp gedaýa. Awraýyň artar, kulluk etsen Hudaýa. Sürlü goýun, sürlü mallar, arwany mallar hani. Indi däp bolar toýda iýip içip keýip çekmäni. Merhumyň gadryny bilmez kim geler ýaz tutmany. Yalan olsun düşman bolar, geler öýüň ýykmany. Aýdyr şäher şahyr, akyl ýerek ýetmäni. Ak yürekli işan molla, kar ahun norhani. Birinkiler de şu cemaat. Şu mertebeni saklamak gerek bir de. Şu Aňyrdan gelýän mertebeni saklamaly bolanlar. Şu mertebeni saklaman başarmasak onu biz sakal goýberendin peýdasy ýok bilen. Onum ýaşlara geçirmeli. Çekme edip dokor çerkep kırmız donu giyfidir. Dördün taş ünlü düşün börüklüğü teydilir.